Birleşen Ştatlaryň we Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanalary öz raýatlaryny Türkmenistandan çykarmaga taýýarlanýar. Bu barada iki ýurdun ilçihanalarynyň web saytlarynda habar berilýär. Bu waka dünýäde koronavirus pandemiýasy bilen bagly türkmen häkimetleriniň halkara we ýerli uçur gatnawlaryny çäklendiren mahalyna gabat geldi. Türkmenistanyň hökümeti Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasy bilen habarlaşyp, Türkmenistandan gitmek isleýän Amerikan raýatlaryny Stambula uçurdu çäkli möçürde yer hödürlemekçidigini aýtdy. Bu uçur gatnawynyň haçan amala aşjakdygy häzirlikçe belli däl. Ýolagçylar uçur gatnawynyň töleglerini özleri tölemeli bolarlar. Onuň näçe möçürde boljakdygy häzir belli däl diýilip Amerikan ilçihanasynyň 20 martda çap eden maglumatynda aýdylýar. Şeýle-de onda Birleşen Ştatlaryň ilçihanasynyň Aşgabatdan gitmäge gyzyklanma bildirýän Amerikan raýatlarynyň sanawyny düzüp, olar barada maglumat ýygnaýandygy hem bellenilýär. Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy hem Türkmenistana wagtlaýyn gelen Rus we beýleki ýurtlaryň raýatlarynyň Moskwa gitmegini guramalaşdyrmak üçin iş alyp barýar. 2020-nji ýylyň 17 martyndan Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda uçur gatnawlary togtadyldy. Munyň bilen baglanşykly Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy Türkmenistana wagtlaýyn gelen Rus raýatlaryny öz watanyna alyp gitmek mümkinçiligine seredýär diýilip, Rus ilçihanasynyň web saytynda berilen maglumatda aýdylýar. Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Orient.tm neşiri 24 martda çap eden habarynda häzirki wagtda Rus ilçihanasynyň Russiýanyň we beýleki birnäçe ýurdun raýatlarynyň Moskwa gitmek üçin uçuş gatnawyny gurnaýandygyny habar berdi. Mundan ozal has tahygy 16 martda Belarusyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň web saytynda Türkmenistandaky Belarus raýatlaryny Russiýanyň üssü bilen Belarusa alyp gitmek boýunça Russiýanyň we Belarusyň Aşgabatdaky ilçihanalarynyň öz aralarynda ylalaşandygy habar berilipdi. Koronavirus pandemiýasy bilen bagly dünýäniň onlarça ýurdu şol sanda Türkmenistan öz gurýer serhetlerini we deňiz postlaryny ýapyp uçur gatnawlaryny çäklendirdi. Bu barada ýurdun daşary işler ministrliginiň web saytynda maglumat göze ilmeýär.